Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýede ýene bir türkmen zenan ten sewdasyna tutuldy. Türkiýanyň Ege sewtinde ýerleşýän Manisa şäherinde ten sewdasyna garşy gurulan operasiýada bir türkmen sany zenan bilen jemi 21 adam göz astyna alındy. Türkiýanyň köp tirajly Milliýet gazetiniň habaryna görä, gelip goşan maglumatlardan uğralyp herekete geçen Türkiýanyň Manisa welaýatynyň polis müdürlüginiň ahlak bürosunyň işgärleri il teşikli 17 adamdan alan maglumatyna salgylanyp, ten sewdasyny gurnamakda güman edilýänleri bir aýlap tehnik taýdan ýyzarlaýar. Yeterlik deliller jemlän Türk polisi soň şol wagtyň özünde 6 ýerde operasiýa geçirýär. Ten sewdasyna garşy gurnalan operasiýada biri Türkmenistanly, 2 sany zenan jemi 21 güman edilýän göz astyna alınýar. Aýplanýanlaryň öýlerine we ulaglaryna geçirilen barlygda bolsa, bir kanun ruhsatsy tapança bilen 7 sany ätiýaşlyk gülle ele salınýar. Yerli çeşmeleriň habar bermegine görä, ten sewdasyna güman edilip tutulan türkmen zenan bilen ýaranlary Manisanyň döwlet hastahanasyna saglyk barlygyndan geçirilenden soň resmi işleriň taýýarlanmak üçin polis müdürlügine äkedilipdir. Aýplanýanlaryň polisiýaky işleri tamamlanandan soň KZT iýeriljekdir aýan edildi. Ýatlap geçdik, Türk media serişlerine ten sewdasyna güman edilip göz astyna alınýan we soň deportasiýa edilýän türkmen sany zenanlar barasynda ýygyderli maglumatlar verilýär. Türkiýanyň Milliýet gazeti Türk polisiniň 28-nji oktýabrda Bodrum şäheriniň Gümmöt diýen ýerindäki bir mehmanhana gurulan operasiýasyna ten sewdasyna güman edilýän türkmenistanlyk KS adly zenany Kırgızistanlı ZA, KS, AG we Russiýaly KS adly zenan migrant ýaranlar bilen belelikde göz astyna alyp olaryň deportasiýa edilmegine karar beripdi. Türk polisi şu ýylyň iýun aýynyň ortasynda hem ýene şol ýerde ýagny Bodrum şäheriniň Gümmöt mahallesindäki bir mehmanhanada ten sewdasy bilen meşgullanmakda aýplanýan Türkmenistanly bir zenan bilen onuň 3 sany Kırgızistanly we 2 sanam Russiýaly ýaranyny 2 hepdelep tehnik hem fiziki görnüşde ýyzarlandan soň olardan 3 sanyny bir autowulagyň içinde jynsa gatnaşykdaka ýene 2 sanam ýöneki geyimli polisiýa işgärleri bilen ten sewdasyny edýän makaly ele salypdy. Şeýlede Antaliýa polisiniň bir mehmanhana gurulan operasiýasyna ten sewdasy bilen meşgullanýan 25 ýaşyndaky Sona S, 28 ýaşyndaky AS we 30 ýaşyndaky MH adly türkmenistany zenanlar bilen olara araçylyk edýän Ali K we Ramazan S adly türk raýatlaryny tutsak edipdi. Habarda türkmenistany zenanlardan Sona S adly aýalyň öz ýurduna polisiýa işleýänligi we ýyllyk ruhsata çykandan soň pula mätäçlik çekýänligi üçin bir tanşynyň üstü bilen Antaliýa ten sewdasyny etmäge gelenligi öňe sürilipdi. Hürriyet gazetine çap edilen habarda beýan edilişine görä, Tekirdağ welaýatynyň Marmara eregilisi etrawynyň jandarm gullugynyň işgärleri 16 awgust gijesi gurulan operasiýasyna Yeni Çiftlik we Sultanköy adly mahallelerde ýerleşýän gijeki klublarda we mehmanhanalarda ten sewdasyny edýän şeýlede bir kanun ýagdaýda işledilýän jemi 28 sany daşary ýurtly zenany göz astyna alypdy. Saglyk barlygyndan geçirilen zenanlardan UH adly türkmenistanyň raýatda spid keseline sebäp bolýan HIV virusynyň bardygyny, Türkmenistanly TP adly zenan bilen Özbegistanly DC adly zenanyň bolsa sifilis keseliniň bardygy aýan edilipdi. Sözü jemläp aýtsak, ten sewdasyna güman edilip göz astyna alynýan türkmen zenanlaryň ykballary barasynda degişli resmilerden nähilidir bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak Azatlyk Radiosyna başartmaýar.